Salam dostlar, men Migraf. Bilişiňiz ýaly 24-nji dekarda Türkmenistanyň iň uly ikinji YouTube kanaly Media tamanyň geçiren ýylyň raperi saýlawyna jemgyýetiň ýakyn adam atnaşdy we 45 götürüm bilen sap birinji boldy. 2020 iň bet rapçy 6600'den köp adam ses berip 45 götürüm bilen birinji ýere sap Jumayew ýolly gutlaýar saçyk. Bu videoda näme üçin 3000-den urak adamyň sap saýlananyň sebäplerini görürüz. Semezge ile gider mi kalpten bu kine? Men giderin taşlap gider men de menem ile. Men gider henizem ellin men gider ezizim. Sen anmarsın göz yaşaksa bolup mesem melim sile. Gözümsüz olma. Birinci sebep dili ansat. İlkinci sebäp Sapanyň rap aýdyşy. Onuň aýdymlarynyň sözlerini düşünmek ansat. Aýdym birinji edek dinlänigde hemme zada düşünüp bolýar. 5-nji, 6-njy edek dinlänigde bolsa arkaýyn Sapa bilen deň aýdym aýdyp bolýar. Muňa Espiter eň uly misaldyr. Espiter'iň sözleri sada we dile ýakyn. Ýygynyň gaýtalap aýtmak ansat. Ýöne tersine saýlawda 38 götürüm bilen ikinji bolan Said Däli'niň sözleri dile agyr, ýygynyň gaýtalap aýtmak kyn. Hatda käbir adam aýdylýan sözi 30 edek dinländen soň düşünýär. Egerde ol öň Said Däli'niň aýdymlaryny dinlemedik bolsa, sözler onuň üçin etil başga dilde ýazylan ýaly bolýar. Başları dar, beynisi yellenen. Köpse ayda kazanyanın soğuya hep dedi. Onum eşige bulonqı dinge geplemek. Meşgulluğunu bir yere sokup ipledi. İkinci sebep Söhüt Jumayew. Sapanyň häzirki meşgullygynyň uly sebäpleriniň biri hem Söhüt Jumayewyň onuň dogany bolmagydyr. Bilişiňiz ýaly Söhüt 2020-nji ýyla iň köp dinlenen 3 aýdymçydan biri, hatda birinjisi diýsek hem ýalňyşmaz. Söhüt bu ýyl çykaran aýdymlarynyň köpüsi Sapa bilen fitdi. Elbetde aýdymlaryň köp dinlenmegine Sapanyň goşundy badyr. Ýöne şuňa seredin. Sapanyň ýekelikdäki aýdymlarynyň dinlenme sany we Söhütyň ýekelikdäki aýdymlarynyň dinlenme sany. Söhüt Jumayewyň bu ýyl çykaran ähli aýdymy köp dinlendi. Ýöne Sapanyň Söhüt bilen fitlaryndan başga üýtgeşik dinlenen ýekelikdäki aýdymy ýok. Üçüncü sebep reklama. Üçüncü we iň soňky sebäp özüňi reklam etmek. Bu islenik sınwat işgary üçin iň möhüm zatdyr. Köplençdiňi öndürmek ýetenek, öndüren zatyň işiň näçe ýokary hili bolsa-da reklamasyz öz-özünden urukmak mümkin näl diýen ýaly. Sapanyň islendik aýdymyny internetden ansatlyk bilen tapyp dinläp geçirip bolýar. Ýöne Espiter'den başga köni rapperlaryň aýdymlaryny internetden dinlemek aňarda tursun, olaryň adynam tapmak kyn. Şonuň üçin hem Sapa Espiter ýaly özüni gowy reklam etýän rapperler has köp tanalýar, has köp dinlenýär we has meşhur bolýar. Däli-däden bu barada gowy sözi bar. Meşgullyk bilen meşgul bolmagansa, kynkalanmajak-da aýtmak ýürek dünýäsi däl. Kim sevýär, kim durmuşda özün atlaýar. Maňa jaň etmekden seni kimdir biri saklaýar. Sen aşmak hukman den meni ynandyrma gerekdir. Menini öňkümenen umudorun enten. Diýsem-de dinlemedin bu durmuşda hileken. İkimiziň aýrylmagymyza karşan kızarken. Çık hani çıkanında söýgümüze towam ýok. Ýürekden kynanýan emma endi sana anam ýok. Şun ýürekden kynanýan emma endi sana anam ýok. Sabati aynada yallaraya. Balamuloga serede ve saçını taraya. Serede mumuzu gidip durulaga. Harekete beni getiriyar. Hani tayini tapa. Ulog bolonu hapa. Havamen rap away. Yengimizin gitti ulog içindeki aydıma. Neyem olaydım? Okay. Şeýlik bilen ýene bir video soňuna geldik. Eger videony halan bolsaňyz like goýmagy, öz pikiriňizi tesbirlerde ýazmagy we indiki geljek videolarymdan habardar bolmak üçin kanalyma agza bolmagy unutmaň. Men Migraf. Indiki videolarymda görüşýänçä hoş, sag bolun.